Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler, bu gün ýene hemişeki ýaly kanunlar, konstitusiýa, hak hukuklarymyz hakynda gürrüňdeşlik. Ýöne bu gün biraz değişik bir näme etjekmiz, gepleşik etjek. Bu günki temamyz Deputat sözü. Deputat sözüniň manysy, düşünjesi, deputat demek näme demek? Deputat demek kimlere aýdylýar deputat diýip. Ine şu hakynda gepleşigimiz. Ine bilşiňiz ýaly Türkmenistanda deputatlar bar. Bütün dünýäde boluşy ýaly kanuny bir döwletlerde boluşy ýaly bizleriňem ýurtumyzda deputatlarymyz bar. Ýöne bar ýaly edip görkezýärler. Dogrusy, goşa dyrnak içinde deputat diýen, bar ýaly edip görkezýärler. Deputat hazir indi şu Arslan ildeşimiz bilen başda şu deputat sözüniň manysy, düşünjesi näme aňladýar bu deputatlar? Bu deputat diýmek kim tarapyndan saýlanýar? Şular hakynda öz düşünjelerimizi aýdyp geçeli başda. Arslan ildeş size söz berin. Bu deputat demek näme demek? Kim bular deputatlar? Şulary başda aýdyp geçsek. Sag boluň Umyda hanym çagyraňyz üçin. Esenlikler ildeşler. Sesim ýagşy gelip oturypmy Umyda hanym? Gel. Deputat dogry sorak berdiňiz. Çünki bize bu zatlar öwredilmedi biziň halkymyza. Bizem indi başardygymyzdan ildeşlerimize bu zatlary tanadalym. Çünki tanatmaly adamlar, şahslarmy deýin, goşa dyrnak içindekiler tanatmadygyndan soňra bize galyp otyrda tanatmak. Indi deputat diýmek bir okrug bolsun ýa neme-de bir 5000 sanymy ýa bir 10 000 sany bir ýaşaýjyly ýa bir 50 000 sanly ýaşalýan bir ýeriň özleriniň arasyndan saýlanan bir deputaty bolady-da. Indi bu deputaty hem näme üçin saýladylar? Şu biziň arzymyz bolsun, ýa bir şikaýatymyz bolsun ýa ýenem bir zat. Şunuň ýaly ýurt derejesinde çykarmagyň üçin, dile getirmegiň üçin, şony çözmegiň üçin özleriniň içinden bir wekil seýlenedi-de, oňa deputat diýiledi. Indi bu deputatam wezipesi şunuň ýaly. Meselem diýelim, bir 100 hojalykda bir hili problema bolsa, diýmek bu uly problema. Buny muňa karz ýa pul gerek bolar ýa ýenem bir zat, her hili bir hili zatlar bolup biledi. Şo zatlary mejlise çykarmak üçin, ýagny döwlet derejesine alyp baryp, şo ýerde çözülip şunuň beýleki-de hünärmenleri bolamy ýa professional iş adamlary bolamy, şolar bilen maslahatlaşyp, bir dogry netijeye gelmek üçin we şu zatlar, ýagny problemalar indi gelejekde gaýtalanmazlyk üçin näme sebäpden gaýtalanypdyr, garaz şuny injelep hemme zadyny problemalaryny görüp şuny gaýtalanmaz ýaly edip şo meseläni çözüp ýaňky özüniň saýlanan ýerli halky tarapyndan şolaryň problemalaryny ortadan aýryp garaz şo saýlanan adamlaryna hyzmat bermek üçin deputat saýlanady. Bularam ýaňky mejlisde oturadylar. Mejlisde-de bularyň söz hak hukuklary bar. Meselem, ýani şunuň ýaly şunuň ýaly meniň ýaş işleýän okrugymyň meniň ildeşlerimiň şo tarapda-da şunuň ýaly meselesi bar. Meselem, näme meselesi bar? Mekdeplerinde tualet ýok. Ene-atalar tualetini arz şikaýat edip oturan. Çagalarymyz tualetleri düzük däl mekdeplerde. Şu tualetleri oňarmaly, bejermeli. Şuny orta atady. Bu taýda hem ýaňky kanalizasiýa gerekmi? Muňa tok gerekmi, suw gerekmi? Bu meseleleri haýsy gurama bar bolsa döwletiň nimesindäki strukturalaryndaky şolar haýsy degişli bolsa-da ýaňky meseleleriň içinde şolar gelip özüniň etmeli işini edip şo meseleni tualet meseleni meselem ortadan galdyryp şony ýerine ýetiredi. Muny häzirkiler ýaly gorap telefon alma surat alma dep oň ýaly çözmediler. Hakyky şo meseläni çözüp. gaýtalanmaz ýaly edediler. Garaz deputatyň etmeli işi halkyna ýerli saýlan halkyna wekilçilik edip şolara hyzmat bermek. Şonuň ýaly düşünjeler. Şonuň ýaly hereketler ediledi. Gaty gowy zatlar aýdyp geçdiňiz. Ine iň önemlisem şu tualete, tualet dediňiz ya, şu razy bizleriň döwletimizde iň problemli wajyp bir meseleleriň biri şu tualet. Çünki sadiklara, ine sadiga, sadiklara giren wagtyňyz mekdeplerde nähili bir girer ýaly däl-de şu tualetler, şu çagalaryň köpçülikleýin girýän ýerleri, ýagny sosial ulanan ýerleri. Şonuň üçin şular iň wajyp zatlardan biri. Köçelerde ýörän wagtyňyzam şu köpçülikleýin näme tualetler ýok. Sadece geçen bir nämede aýdyp geçdiňiz, bazar, bazaryň tualetinden başga köçede tualet ýok. Общественный tualetler. Indi menem şu deputatlar hakynda özüm düşünjämi aýdyn. Deputat demek näme demek? Ine türkçesi milletvekili. Ýa millet saýlaýar. Ýa halk türkmençesinde halk saýlaýar diýýär. Ine bütün dünýäde, ýaňy aýtdym, bütün dünýäde deputatlar hökümetde, ýa siýasetde deputatlar bar. Mejlisde oturýarlar. Bir halkynyň saýlagan milletiniň, ýa halkyň saýlagan problema saýlanany üçin halkyň problemalaryny çözýärler. Şularyň wezipesi. Indi her döwletde her özüniň dili bilen aýt, ýagny her ýa her döwletiň özüniň dilinde nämesi bar, ýagny deputat sözi. Ýöne bizlerde deputat diýerler. Türklerde ine milletvekili diýip aýtdym. Ine şularyň ine etmeli işleri bizleriň ine Türkmen hazır men ine ildeşlerimize sorag sorajakda, ine şu deputat Türkmenistanda 125 sany deputat bar we mejlisde de 8 komitet hereket edýär, ýagny 8-e bölünýär edýän işleri, wezipeleri. Ine şu millet wekilleriňizi, ýagny halkyň wekili sözde sizler saýlapsylar, ildeşler, halk saýlan. Ine bu haçan saýlandy, nirde saýlandy bular, ildeşler sizleriň habaryňyz barmy mundan? Haçan nirde saýlanan? Ýa-da mejlisde şularyň bir söz alyp, el galdyryp söz alanyny gördüňizlermi? Ine şunuň ýaly soraklar ildeşlerime. Indi Umyda hanym, gepiňizi bölin, neme, ildeşlerden öňde birinji men jogap berin, ýanyňyzda bolanym üçin, gepleşikde-de bolanyňyz, bolanym üçin. Men meselem, özümiň ýaşaýan ýaky okrugymyzda degişli deputat kim, nähili adam, eşidibem görem ýok, tanamaýanam, görmedimem, haçan saýlanypdyr, ony hem bilmeýän, haçan gidýär bular, Näçe gezek saýlanypdyrlar, näçe sanysy bolupdyr, bu zatlardan hiç hili habarym ýok. Men şuňa ýalyrak bir jogap bereýin dedim ildeşlerimizden öňde. Sözde saýlaw bilen saýlanan şular. Ýöne saýla saýlaw haçan bolan, nirde bolan, kim tarapyndan gurulan hiç bilgimiz ýok. Hawa, bizleriň saýlanan, bizem habarymyz ýok. Biziň adymyzy ulanydylar. O bizleriň adymyz bilen hem ýaşap ýörler diýsek hem ýalňyş bolmaýdy. Bizleriň hasabymyza ýaşap ýörýän ine şular. Halk saýlady dep, halkyň wekili dep, bizleriň saýamyzda bizleriň hasabymyza ýaşap ýören adamlar ine şu 125 adam. Şularyň wezipeleri halkyň öňünde gaty uly wezipeleri bar. Ýöne bizler şularyň hiç birini hem göremizok. Indi ben Hazır sorak berdim ildeşlerimize. Tanaýaňyzmy, bular kim? dedim. Eger tanamaýan bolsa, bular özleri tanatmaýan bolsa, özlerini mejlise çykyp el galdyryp, halkyň problemalaryny, meselelerini çözmeýän bolsa, onda bizler çykyp ine adyny, familiýasyny okap bizler tanatýas bulary ildeşler. Ine ýaňy aýdyp geçdim, mejlisde 8 komitet hereket edýär dedik. Ine şularyň 8 8 komitet. Indi okaýyn şulary bir-bir. Birinjisi Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitet. Ikinji Kada kanunçylyk baradaky komitet. Üçünji Ylym, bilim, medeniýet we ýaşlar syýasaty syýasaty baradaky komitet. Dördünji, ykdysady meseleler baradaky komitet. Beşinji, durmuş syýasatda durmuş syýasaty baradaky komitet. Altynjy, halkara we parlamentara aragatnaşyklar baradaky komitet. Ýedinji, daşky gurşawy goramak, tebigatdan peýdalanmak we agrosenagat toplumy baradaky komitet. Sekizinji, ýerli wekilçilikli häkimiýet we öz-özüni dolandyryş edaralary bilen işlemek baradaky komitet. Ine ildeşler, ine şu sekiz komitet. Ine şularyň edýän işlerinden habaryňyz barmy? Ýa edýän işlerini, wezipelerini ýerine ýetirýärmi? Şu deputatlar, halk tarapyndan saýlanan deputatlar. Ine şularyň Arslan ildeş siz aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň, bolmasam adyny, familiýasyny okap edýän işleýän wezipelerini okap geçjek. Goşjak zadyňyz bar bolsa goşuň bolmasam geçeýin. Aha, geçiň geçerin aýtjak zatlar arasynda bir bir duramyz şonda geçip geçeris aýdyp geçeris. Düýnki şu şu adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komiteti şu hakynda şu şunda şu adam wezipeli şunda işleýän adamlaryň wezipeleri ady familiýasyny okap geçjek. Näme edýär bu adamlar? Bu adamlar kim? Halkymyz bilen tanyşdyraly bu adamlary. Eşşaýew Ýusupguly Aşyrgulyýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň başlygy. Akyýewa Çemen Jumamurat gyzy, Türkmenistanyň Mejlisiniň Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň agzasy. Allakulyýew Erkin Çaryýewiç, Türkmenistan Senagat we gurluşyk önümçiligi ministrligiň Lebap sement zawodynyň enjamlary bejeriş-ulanyş sehiniň mehaniki ussahanasynyň inžener-konstruktory. Amanýazowa Enejan Sapar Saparmuhammedowna, Daşoguz welaýatynyň Daşoguz şäheriniň daşary ýurt dilini çuňlaşdyryp öwredýän ýöriteleşdirilen 39-njy çagalar bakja-bagynyň müdiri. Baýmyradow Begençgeldi Merdanowiç, Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Ahal welaýat komitetiniň başlygynyň orunbasary, jemgyýetçilik başlangyçlary esasynda Durnukly söwda hususy kärhanasynda söwda gatnaşyklary boýunça direktoryň orunbasary. Bäşimow Artyk Çaryýewiç, Mary etrap häkimliginiň senagat, gurluşyk we beýleki pudaklary bölüminiň arhitektory. Diwanowa Meňli Abalakowna, Türkmenistan Mejlisiniň Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň agzasy. Gurbanmyradow Çary Amanmyradowiç, Mary etrap hassahanasynyň ikinji çagalar bölüminiň bölüm müdiri. Gylyçmyradowa Jeren Aşyrgeldiýewna, Daşoguz welaýat inçekesel hassahanasynyň çagalar bölüminiň müdiri. Hajyýewa Ogulmaral Gurbansähedowna, Arkadag şäheriniň häkimligiň Bagt köşgüniň direktory. Jumadurdyýew Atajan Isaýewiç, Lebap welaýat maliýe-ykdysady orta hünär okuw mekdebiniň mugallymy. Mamaýewa Mämiýewa Şemşat Gylyçdurdyýewna, Gumdag şäherçe hassahanasynyň baş lukmanynyň orunbasary. Mustakowa Hatyça Muradowna, Lebap welaýat Türkmenabat şäheriniň 39-njy Ülker bakja çagalar bagynyň müdiri. Orazmyradow Merdan Artykowiç, Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynyň Şanly elektronika we elektrotehnika kafedrasynyň mugallymy. Seýliýew Baýly Toýlyýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň agzasy. Ýeňiş Jumageldiýewiç Mollaberdiýew, Türkmenistanyň Mejlisiniň Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň agzalary. Ine şu ýerde ine şularyň adyny, familiýasyny, ýaşaýan ýerlerini, wezipelerini okap geçdim ildeşler. Ine şu ýerde adam hukuklaryny we azatlyklaryny goraýjy goraýan barada komitetiň baş wezipeli adamlary ine şular. Ine şularyň wezipesi halky goramak. Adamlary ine halky goramak diýýär. Baş wezipesi şularyň. Ine şularyň ine adyny okadym. Şularyň mejlisde söz alyp bir sanysyny adam haklaryny goraýanyny gördüňizmi? Bularyň hiç bir ine şunça näçe adam bärde okadym men hazir. Şularyň biriniň hukukçy bolanyny gördüňizmi? Aslynda bular hukukçy bolmaly. Adam goraýjy, ýagny adam haklaryny, azatlyklaryny goraýan bolsa bular hukuk wezipesi hukukçy bolmaly. Ýöne şularyň hiç biriniň wezipesi hukukçy däl. Bular haçan we nirede halkyň azatlygyny gorady? Goraýan bolsa ine Türkmenistanyň içinde türmeler dolup duran. Halkdan dolan adamlar. Mysal alsak Merdan Muhammedow ildeşimiziň hakuny gorap bildimi şun? Adam haklaryny goramaly diýýär. Azatlygyny goramaly diýýär. Ine şu iň wajyp mesele ine Merdan Muhammedow ildeşimiz. Hany şuny gorap bildimi? Bir sanysy çykyp öz wezipesini ýerine ýetirdimi? Umyda hanym, hem ýerlikli hem dogry hem-de neme biziň ildeşlerimiziň habary ýok zatlardan soraklary soradyňyzda. Şu taýda hazir Merdan Muhammedow kemenene kerdeşimizi hem agzap geçdiňiz. Indi serediň şu taýda adam hukuklary we azatlyklary goramak ýa komiteti Merdan Muhammedowy goramaly-da. Sebäp aýdýan zatlary dogry, edýän işleri dogry, hemmesi hem bularyň edýän jenaýatlaryny dile getirmek ýa-da şolaryň edýän işleriniň ýalňyşdygyny dile getirmek azatlygy bilen ýaňky haky bilen 4 ýyllap çykyş edip gelen adam bu şahsyýetde Merdan. Hem-de şu eden çykyşlarynyň arasynda şu komitetiň hem hak-hukuklaryny gorap geldi. Eger düşünip görseler-de. Bular tersine Merdanyňkyny goramaýyň deregine bular Merdanyňkyny hiç agzamadylar. Emma Merdan bularyňkyny gorap gelip otyr. Hem dikeltjek bolup geldi. Aslynda düşünip görseler şonuň ýaly. Tersine boldy-da. Bular goramagyň deregine Merdan gorap geldi. Şonuň şonuň aladasyny edip geldi. Indi şular Türkmenistanda ýaňy dogry aýdyp sizde adam hukuklaryny bir gezek bir gorap çykyş etdimi ýa ýenem bir zat etdimi diýip. Elbetde serediň ildeşler köp ýurtlarda islendik bir ösen ýurt bolsun nähili ýurt bolsada demokratik ýurtlar bolsada şolarda-da meselem türmeye basylyp ýa bir ýalňyş karar alnyp bir ýalňyşlyk bilen türmeye basylyp 5 ýyldan soň bolsun ýa 1 ýyldan ýa 6 aýdan soň ýaňkyny azatlyga çykaryp ýaňkyny günäsizdigini subut edip nemeye çykarylady-da açaçanlyga çykarylady. Emma Türkmenistanda şunça şahsyýetler şun basyldy, zat etdi, şunça ýyldan bäri şularyň bir gezek şoň ýaly suçy bolanyny eşitdiňizmi? Bir adam aklanyp çykypdyr zat diýip. Şu adam hukuklary guram neme komiteti tarapyndan ýa şularyň agzasy tarapyndan Türkmenistanyň bir sany watandaşy ýalňyşlyk bilen şunuň ýaly jenaýatda aýyplandy we onuň adyny aklandy zat diýip şunuň ýaly bir wakalar eşitdiňizmi eşideňiz ýok elbetde. Onda bular näme edip gelip oturan? Tersine bular adamyň hukuklaryny ýok edip geliji komitet. Bular şony edip gelip otyrlar. Bu taýda indi gepleşigimizde-de asyl ýene-de bir aýtmyp geçmeli, bellep geçmeli zadymyz şudur ildeşler. Bizler bularyň barlygyny, bular dogry düzgün işleýän ýok. Bulary hamala bir legitimizasiýa ýaly etjek bolamyz ýok. Şularyň tersine işlerini etmeýändigini, jenaýatkär terror hökümede bir şäriklik edip oturanlaryny we şularyň şu wezipelerde laýyklygynyň ýoklugyny biz subut etmek üçin şu gürrüňleri edip otyrys. We ildeşlerimiziň hem muny düşünmesi üçin. Ine ýaňy soraldy ýa, saýlaýan deputatyňyz barmy diýdik, ýok. Ýa şularyň bir eden ýerinde bir bir ýerde bir eden çykyşyny gördüňizmi ildeşler, ýok. Mene şahsyýen özüme jogap bereýin, görmedim. Ýa meniň maşgalamam görmedi dogrusy. Ýa meniň men bolýa men eşitmedim diýsem meniň ene-atam habarly bolupdy, palança ýerde biziň deputatymyz bar diýip bular aýdyp hiç birisi aýdan ýok. Siz eşitdiňizmi? Ýok ildeşler. Indi ýaňky komitetiň başlygy bar ekende adam hukuklarynyň. Kim Eşaýew Eşäýew Ýusup ogly Aşyrgeldiýewiç diýdi. Hä, adyňyza neme eken? Näme Täze Türkmenistanda at soýad reformasynda adyňyzy ýaňky neme etmeseňizem bolýan eken değiştirmen üýtgetmende. Indi o siziň adyňyz bilen işimiz ýok elbetde ildeş. Biraz aýdyp geçin dedim. Ýaňky dogry gelýän ekende Ýusup ogly diýip bir arasynda biraz nemesi bar. Hakyky bir türklügimiziň at soýady. Şonuň üçin aýtdym. Indi özüňize Peşanaly saýlaw okrugyndan saýlanypsyz. Indi peşanaly ildeşlerimiz bar bolsa ýa diňleýän bar bolsa kommentde ýazyp geçsin şunuň ýaly siziň deputatyňyz barmy? Eşäýew Ýusup ogly Aşyrgeldiýewiç. Ýa eşitdiňizmi şunuň şuň ýaly adamyň bardygyny? Siziň deputatyňyzdygyny, saýlaw okrugyňyzdan saýlanypdyr, halkyňyzmy şo ýaşaýjylar saýlapdyr diýip. O 1977-nji ýylda okap doglupdyr. O 8 ýyl ýaňky Türkiýede hem mekdep dedi, hem uniwersitet bir zatlar okapdyr. Owa. Özüem ýaňky Türkmenistanyň Demokratik partiýasy tarapyndan hödürlenmişdi. O eşitdiňizmi şunuň ýaly deputatyňyz bar, özüem iň birinji esasy adam hukuklary we azatlyklary goramak baradaky komitetiniň başlygy diýdi. Aslynda deputat diýeniňiz halk bilen iç-içe bolmaly. Halkyň derdini soramaly, halkyň problemalaryny, meselelerini, hemme zady ýa halk bilen iç-içe bolmaly. Şu halk bilen görüşip, halk bilen maslahatlaşyp, ýa halk seçeni üçin, halkyň bularam halkyň hasabyna ýaşany üçin şunuň ýaly halk bilen iç-içe bolmaly aslynda. Soňam ine Türkmenistanda ine adalat sistemasy bar guramasy. Şular ine şulam şunuň içinde bolmaly. Ýa halkyň ine adamlaryň hakyny, azatlygyny goraýjy diýen bolsa, şularam şularyň ýagny şunuň adamlary, ýagny adalatyň halkyň adalatyny goramaly, halkyň azatlyklaryny goramaly bolsa, şu ýerde şulargam wezipe almaly şu adamlar. Ýöne görüşimiz ýaly, bilişimiz ýaly Türkmenistanda hiç bir adalat diýen adalat diýen sözüni düýbünden ýok. Hiç şu ildeşlerimiz biri adalata gidip adalatyny dikeldip bildimi? Sorak. Bir işiňiz düşüp baran wagtyna adalat diýen binasy bar, uly bir bina bar, her welaýatda bar şu. Ýöne şu ýere giden wagtyňyz adalatyňyzy gazanyp bildiňizmi? İşte sorak size. O adalat adalat gazanan bolsalar bu taýa gelmezdi biziň hem ildeşlerimiz ýa ýurt daşyna çykmazdy. Işlemeýändigi hem belli. Indi bu hem bir sahnalygyna hem bir göz ýetirendiriňiz ildeşler. Bir e, özüňiziň tanamadyk adamlaryňyz siziň adyňyzy ulanyp, siziň adyňyzdan e, bir neme bolup ýörler-de, deputatmy neme bolup ýörler. Deputat bolup döwran sürüp ýörerler däli. Döwran sürüp ýörerler. Çünki deputat e, birinjiden el degirmezlik, el degirmezligi bolýar deputatyň. E, soňam haklary köp bolýar deputatyň. E, mugt hemme e, ýani sosial hyzmatlar mugt bolýar birinjiden deputat üçin. Ine mysal üçin e, saglyk hastanelere gitse mugt, e, awtobusa ulaglary kullansa mugt. Ýani köp üpjünçiligi bar deputatyň. Bu näme bolýar? Halkyň hasabyna, ýagny bizleriň hasabymyzdan döwran sürüp ýörenler bular. Bizleriň adymyzy kullanyp, halk saýlady. Ine birini ine şu hazir sadece bir birnäçesini okap geçdik. Sadece adam hukuklaryny, azatlyklaryny goraýan komitetiň agzalaryny okap geçdik şu ýerde. Indi şu ýerde hazir ine Barmy aýtjak zadyňyz şu hakynda bolmasa konstitusiýadan bir madda okajakman şularyň wezipesine degişli madda. Bar bar Umide hanym men hazir şu taýda bilýäňizmi şulaň birinji komitetiň ýaňky adyny okap okap bir okap durupdym okadym-da aklyma bir zat geldi bular serediň adam hukuklary dep otyr we azatlyklaryny didi. Bize bular adam diýeni ýok, biz bular bize raýat diýip dur. Belkim bular häzir bärde biz size degişli däl diýmekleri mümkinde. Bular jogap berse belkim biz adamyňkini goraýas diýip aýdyp otyrsa, beni adymyz ýazykly dur, biz raýatyňkini gorajakys diýip ýazykly o komitet däl ol diýibem bilerler bular häzir. Oturyp düşünip görseňiz Sumunda hanym. O adam hukuklary dedi bizlere raýat diýip otyrlar. Türkmenistanda hem adam diýip ýazykly e, pasportly adam barmy? Seredin. O sizi böldüm az ünsüňizi. E, ýaňky maddany okuman dediňiz. Haýsy maddany okajak? Tam e, meseläniň içine girseň, e, şun ýaly bir nämeler çykýar-da. Zihniňe e, näme diýär? Izli-izine soraklar çykýar, düşünjeler gelýär her hili. Ýani Türkmenistanyň içinde ýaşaýanymyz üçin bilem bilýäs bu zatlary-da. Şun ýaly dogrudanam ine näçe ýyl ýaşadyk, e, ne bularyň prezident saýlawyny bir dogry düzgün e, kanuny ýagdaýda prezident saýlawy boldy, ne deputat saýlawy boldy. Hiç birini tanamaýas. Hiç biri ine Türkiýede mysal üçin, bolýa Türkiýeden bir e, näme ýok-da bir e, dogry düzgün saýlaw etmeýärler kanuny ýagdaýda. Ýöne saýlawdan öň e, ine sizem bilýäňiz Türkiýede milletvekilleri bolsun, belediye başkanlary diýerler, ine şular näme iş edýärler? E, maşynlarda aýlanyp, her belediýeniň e, saýlanjak adam maşynlarda aýlanyp, adamlar muzykalny nämeler goýup, adamlary özüni bilen tanytyp, etjek işler waatlaryny berýärler, ine muny etjek men, meni saýlasaň, bu bu şunuň ýaly problemany ortadan aýyrýan ýa-da şunuň ýaly bir e, ýeňillikler getirýän dep e, adamlar halk bilen tanyşýarlar, halk bilen iç-içe bolýarlar. Wezipesini ýerine ýetirmese hem, ýalňyş waat berselerem, ýöne halk bilen iç-içe bolýar ta saýlaw bolynça. Dogrymy? Ýöne bizlerde bir gezek halkyň öňüne çykyp ýa-da ine şu mesele e, Çarjow alalym. Çarjowda Çarjowa saýlanjak e, deputat bolsun ýa-da häkim bolsun bir gezek halk bilen görüşip, şunuň ýaly maşynlarda aýlanyp bir şäheriň içi, şäheriň oba ýerleri bolsun, ine e, köçelerde ýagyş ýagan wagty köçelerde ýürär ýaly däl. Dogrumy? Mekdepler, mysal getirim, ýaňy aýdyp geçdiňiz tualetlary dep. Şulary bir göz aýlap, men şu ine şu deputat meni deputat edip saýlasaňyz, men şu zatlary edip berjek ýa-da häkim edip saýlasaňyz, men şu zatlary problemalary ortadan aýyrjak diýip bir sanysy çykyp, bir sanysy ýalandan bolsaýam, şuň ýaly edip aýlanyp halkyny halka özüni tanytdymy? Ildeşler. Eger şu tanytmaýan bolsalar, şu zatlar bolmaýan meniň şu soraklarym, aýdýan soraklarym bolmaýan bolsa, onda bular bikanun gelen, bikanun gelip bizleriň hasabymyza ýaşap ýörenler. Bizleriň hasabymyza maşgala bakyp, bizleriň hasabymyza mugt ýaşap, bizleriň hasabymyza çaga bakyp ýören bular. Ýa bizler näme iş edip ýörüs? Çagamyzy bakmak üçin çagalarymyzy terk edip, çagalarymyzy ýurtuň içinde goýup, daşyna çykdyk. Çagalarymyz gamakda galdy içerde. Umide hanym sözüňizi bölin. Bagyşlaň deme. Ýadymdan çykmasyk aýdyp geçeýin-de. Häzir şu deputatlaryň saýlawda şuň ýaly şuň ýaly edet diýdiňiz-de. Bu bular indi geçiň ony özlerini ýaňkyny reklamasyny diýeyim-de etmesini. Bular ýaňky döwletiň mejlisinde oturyp Türkmenistanyň Cumhuriyet gününi agyzlan ýoklar. Bu özleriniň ýaňky etmeli işini ýaňky reklamasyndan hem öňdeki duran iş bu. Çünki men şu taýda Türkiýede 101 ýyllygyny bellän wagty şu şu Istanbul belediyesiniň başkany ýene kimler gelip çykyş etmeli bir ullakan näçe müňlük adam bir ýer açyp şo ýerden neme etdiler-de ýaňky çykyş etdiler. Şonuň biz nemesini ýaňky yşyklandyryjy nemelerini daşap gaýtdyk-da. Şo taýda ýaňky jumhuriýetiň nähili bir önemli zatdygyny nesillerden nesile geçirmek üçin şony propagandasyny etmek üçin şoň şoň ýaly sahna gurdular-da. Hany biziňkiler? Bular siz kiçijegini aýdyp otyrsyňyz-da, bular ulusyny eden ýoklar. Elbetde bular jenaýat edip otyrlar. Elbetde jenaýatlygyň şärikligi bolup otyrlar. Şuny goşaýyn dedim. Ýene ýene bir zat şu deputatlar hakynda aýdyp geçjek. 10 ýyl mundan öň şu Google-a zata girip adlaryny okan wagtyňyz bizleriň deputatlary nämeden wagt suratlary bar eken. 10 ýyl mundan öň deputatlar. Ýöne häzirki deputatlaryň hiç biriniň suraty ýok, sadece ady familiýasy bar. Bulam bir soru işareti. Näme üçin? Näme üçin anonim bular? Indi ine şu häzir ine adam hukuklary, azatlyklaryny goraýan komitet dedik, şularyň adlaryny okap geçdik. Ine şu ýerde men hazir dördünji maddany okajak. Şularyň wezipelerine girýän madda. Soňam şuny okamasdan öň ýene bir zat aýdyp geçin, ýaňa çagalarymyzy taşlap ýurt ýurty terk etmek mejburyýetinde galdyk dedik. Ine şu ýere gelen ildeşlerimiz näçem biri pasport pasport problemasy bilen, wiza problemasy bilen köýsenip ýörler şu ýerde. Gaçak galyp näme. Ine şularam ine şu şu ýaňky adamlaryň haklaryny, azatlyklaryny goraýan komitete degişli şu zatlar. Türkmenistanyň watandaşy nirde bolsa bolsun, dünýäniň haýsy çetinde bolsa bolsun, şunuň haklaryny goramak siziň wezipäňiz. Siziň wezipeňiz, deputatlar, sizler çykyp şularyň ine ildeşiňiziň, mysal üçin, Çarjo bolsun ýa-da nirde bolsa, ýagny Daşoguz welaýaty bolsun, ýa bolmasa Mary welaýaty bolsun, şu okruklaryň adamlaryny, halkyny siz goramaly, şu problemalaryny siz çözmeli. Soňam agzap geçmeli şu problemalary. Meniň ine şu okrugymda ýaşaýan ýaşaýjynyň ine şuň ýaly çagalary maşgalasyndan aýrylyp gitdi, şuň ýaly problemalary bar. Çagasy, maşgalasy köýsenip ýör. Maşgala bozuldy. Maşgalasy bozuldy. Näçem bir ildeşimiziň maşgalalary bozuldy ýurtuň içinde. Şu zatlardan siziň hemmäňiziň habaryňyz bolmaly. Şu zatlary hemmäňiz hemmesini mejlisde agzap geçmelisizler. Bu siziň borjuňyz halkyň öňünde. Bizleriň saýamyzda bizleriň bizleriň saýamyzda siz ýaşap ýörýän bolsaňyz bizleriň adymyzy kullanyp bu zatlary hemmesini aýtmaly sizler. Siziň okrugyňyzda näçe maşgala bozuldy, näçe çaga ýetim galdy, näçe çaga aç, näçe çaga keselçilik nämesi bar, problemasy bar, hasta problemalary bar, hemmesini siz agzap geçmeli. Adam haklaryny, azatlyklaryny goraýan bolsaňyz. Buyurun. Umide hanym, bir minut ýene bir zat goşaýyn. Adam haklaryny goraýan bolsaňyz diýdiňiz-e. Bular jogap bererler häzir şeý diýip neme. Watan habarlaryny gören ýokmy? Biz her sapar mejlis ýygnaýymyzda, toplanşygymyzda ýaňky insan hak hukuklaryny kämilleşdirmek üçin ara alyp maslahatlaşýas biz diýip. Şonuň ýaly bir nemelerem getirip bererler aly seredip oturyň. Şuny aýdyn-da. Bizlere boş boş el çarpan gerek ýok. Ýa bolmasa boş boş ýerinden dik durup ýaşyl depdere ýazan näme ýazanam belli däl. Munuň ýaly zatlar gerek ýok. Iki bükülip el öpen adam gerek ýok bizlere. Munuň ýaly millet wekili, munuň ýaly deputat gerekmeýär bize. Siz millet wekili bolsaňyz, deputat bolsaňyz bizler üçin hyzmat etmeli. Ýa halk saýlan bolsa sizi halk üçin hyzmat etmeli. Eger ýok hyzmat etmeýän bolsaňyz onda siz bikanun gelip otyrsyňyz. Indi şu ýerde dördünji madda geçjek. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, goldamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipeleridir. Döwlet her bir her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleri döredilmegini üpjün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirmezligini, tebigy we aýrybaşgalynmaz hukuklaryny goraýar. Her bir raýat Konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryny ýerine ýetirmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Beşinji madda. Türkmenistanda her bir adamyň durmuş taýdan goraklygyny kepillendirýän döwletdir. Ine şu ýerde Mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirmezligini tebigy ýok. Her bir raýatyň Konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryny ýerine ýetirmegiň ýetirmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir diýýär. Ine, her bir raýat diýýär Konstitusiýada. Siz Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna raýat diýen bolsaňyz, onda sizem raýat. Deputatlar size degişli. We siz Konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüňize ýüklenen borçlary ýerine ýetirmek üçin döwletiň öňünde jogapkärsiňiz we halkyň öňünde hem jogapkärsiňiz. Konstitusiýa bilen, kanun bilen şu wezipä eýe bolan bolsaňyz, halk saýlan bolsa, ine kanunda ýazylan. Siziň hemmeňiziň ine 125 deputat bar dedim ýaňa. Ine borçlar ýerine ýetirmek üçin döwletiň öňünde jogapkärsiňiz. Soňam ine bärde ine Türkmenistanda jemgyýetiň döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýýär. We sizem wezipeňiz adamyň halk adamyň hak hukuklaryny we azatlyklaryny goramak diýeňiz. Hany onda goranyňyz? Haýsysyny kimiň hakyny hukugyny goradyňyz kimiň azatlygyny goradyňyz. Ýaňy başda aýdyp geçdim Türkmenistanyň içi ine şunuň ýaly türmeniň içi adamdan doly we keselçilik möwjäp gitdi Türkmenistanyň içinde türmelerde. Hany hany goraýan bolsaňyz azatlygyny. Näçem bir bigüne ýatan adamlar bar Türkmenistanda türmeniň içinde. Birini ine hak hukugyny goraýan bolsaňyz onda siz haýsyny goradyňyz? Hukukçy bolmaly sizler aslynda. Hak hukuk goraýan bu adam hukukçy bolmaly wezipesi. Ýöne haýsyňyzyň wezipeňiz hukukçy? Şuny hem belläp geçeýin-de Umyda hanym, ýaňky Adam hukuklary azatlygyny komitetiniň başlygy Eşäýew diýdik-de, Eşäýew Ýusup ogly diýdi. Bir şoňa degişli däl, bu taýda 16 sany agzasy bar eken, sanap okap geçdiňiz atlaryny. Bularyň hemmesine degişli. Ondan soňam beýleki bir 125 deputat diýip saýlananlara hem degişli. Elbetde siz saýlanmadyňyz, siz ýaňky Sebäp tanalaňyz ýokda, halk tanamydy sizi. Siz özüňiziň hakykatdan deputatlygyňyzy, ýaňky edýän işiňizi, alýan aýlygyňyzy hakykatdanam şonuň eýesi bolsaňyz, laýyk bolsaňyz, siz şu zatlary dile getirmelisiňiz. Şu režime dur demeli adamlar ilki bilen siz. Ýa impiçmente çagyrmaly adamlar siz. Şuny goşaýyn dedim. Eger bular şu ýaňky Türkmenistan içinde bolup duran problemalary, meseleleri ýüze çykarmaýan bolsalar, sesini çykarmay oturan bolsalar, onda bular bikanun gelenler. Bular deputat, bular halk tarapyndan saýlanmaýan bikanun wezipä eýe bolanlar. Häzir bizler munuň sadeje ine şu ýaňky adam hukuklaryny, azatlyklaryny goramak baradaky komitetiň agzalaryny okap geçdik. Mundan soň ildeşler ine sekiz komitete bölünýär. Sekiz komitet hereket edýär diýýär mejlisde deputat, deputatlar. Ine şularyň indi şularyň şu hazir bir sanysyny okan bolsak indi ýedi sanysy kaldy. Bularyň hemmesiniň adyny bir-bir, ady, familiýasy, otçestwosy, ýaşaýan ýeri, wezipeleri bilen bir-bir okap geçeris. Siz özüňizi tanytmaýan bolsaňyz halka, özüňizi anonim bolup ýörýän bolsaňyz, halka indi biz mejbur galýas siziň adyňyzy, familiýaňyzy okap, wezipeňizi okamaga. Halka sizi tanytmaga biz mejbur bolýas. Ikinji komitetini hem okap geçämizmi Umyda hanym? Ikinji komitet kana kanun kada kanunçylyk barada komitet. Barmy goşjak zadyňyz? Men bunu tema etjek, çünki bularyň adyny, familiýasyny birde-birde okasak gaty uly boljak, uzyn boljak. Bu indiki tema goýak. Bolýa, bolýa, mesele däl. Indiki indiki gepleşige goýalym. Bolar. Siz düşünjäňiz, pikiriňiz bolsa goşup bileňiz buň hakynda. Ýok, ýok, indiki gepleşikde edemiz illeşler. Şu bir jemleýji bir zat okajak men şu ýerde. Sizem soň goşjak zadyňyz bolsa aýdyp geçersiňiz. Eger deputat Eger goşa dyrnak içinde deputatlar şu goşa dyrnak içinde hökümetde kanuny diýen bolsalar, halkyň ýagdaýyny dile getirmän, guramaçylykly terror toparyna şäriklik edip durlar. Sebäbi bu döwlet ähli hak-hukuklaryny goraýar we eldegirmezligini üpjün edýärkä, MHM bizi gorkuzdy diýmekleri ýalan bolar. Eger-de bu goşa dyrnak içinde hökümete kanuny däl diýýän bolsalar, islendik ýol bilen, islese anonim bilgi berip, islese öz ýutub kanallaryny açyp sesini çykarmaly. Deputatlar size degişli bular. Halkyň tarapynda bolsaňyzlar, sizi halk saçan, saýlaýan bolsa, onda siz çykyp anonim bolsaýam, gizlin ýagdaýda bolsaýam, çykyp halka özüňiziň nägileligiňizi hökümetden, bolup duran zatlary ýüze çykarmaly. Ýüze çykarmaly sizler. Bolmasaýam özüňiziň bikanunçylygyň, bikanun geleniňizi, bikanun ýagdaýda oturanlygyňyzy, bu hökümetiň-de bikanunlygyny Nämede otyrsyňyz, subut edip otyrsyňyz. Hawa, Umyda hanym, serediň, ildeşleri hem şeýle-de netije çykarandyrlar, ildeşlerimiz hem. Şularyň wezipelerdäki adamlaryň hiç birisiniň laýyklygynyň ýokdugyna, bu bir bu bir sahnadygyna, ýaňky eger-de sahna bolmadyk bolsa biz bu zatlary dile getirmezdik. Ýaňky hemme zat sagat ýaly işlerdi döwlet strukturasynda-da. Şularyň hemmejiniň bir jenaýat edip duranlygyna göz ýetirendiriňiz ildeşler. Sebäbi ýaňky Umyda hanymyň aýdyşy ýaly hiç haýsy saýlaw ýoly bilen gelen ýok. Birisiniň saýlawy maňa sesiňi ber diýip ýaňky dalaşgärçilik edenini gördüňizmi ýok. Garaz şular ýene-de özleriniň jenaýat edip oturanlyklaryny şu edýän häzirki hereketleri bilen hem subut edip otyrlar-da. Çünki bu wezipedäki adamlaryň muň ýaly sessizlikde galmaly adamlar däl bu wezipeler. O ýa şular şu adamlaryň komissiýa bolup bir ýere barlagçy gelýär diýilýär-ä, o Aşgabatdan gelipdir zat diýip eşidendiriňiz hemmeňizem. Şolar şu komissiýa bolup baryp ýerli halky ýaňky ummasyz pula çykdajyýa baran edarasy bolsun ýa kontor bolsun çykdajyýa goýup gaýdandyklaryny hem şulardyr. Şu adamlaryň hiç biriniň ýerli halk bilen kontaktda bolmaýandygyny göz ýetirendiriňiz. Çünki ýarymyňyz, bizäň 2 millionymyz Türkiýede, daşary ýurtda-da, ýa ýurduň halkyň ýarymy. Şu 8 ýaňky mejlis komitetleriniň halka işlemeýändiklerine hem bir göz ýetirendiriňiz. Ondan soň jenaýatker topara şäriklik edýändigine hem ýaňky göz ýetirendiriňiz. Şu adamlaryň neme problemanyň Problemaňyz çyka diýýär meselem. Maňa jaň et, problemaň islendik problemaň çykanda maňa jaň et men arzan edip çözüp beremen diýip aýdýandyklaryny hem göz ýetirendiriňiz. Bar-a şuň ýaly. Islendik problemaň çyksa maňa aýt men arzan edip beremen zat diýip. Dogry dälmi milleşler oba. Şonuň ýaly. Ine şu ýerde şular şu özleriniň häzirki edip oturan hereketleri bilen Türkmenistanda kanunyň düýbünden ýykylandygyny subut edip otyrlar. Mejlisde oturyp sesini çykarmyn, el çarpyp oturany bilen gös-göni subut edip durlar. Hawa, Umyda hanym, soňam şeýle zat bar-da, lýustrasiýa diýýäs-ä ildeşler, lýustrasiýanyň nämeye gerekligini we kimler edilmelidigine biraz göz ýetirendiriňiz, meselem, lýustrasiýadan geçmeli adamlar, o täze Türkmenistanyň gurulmagy näme üçin gerekligi, meselem, mene şu taýda döwlet barmy, döwlet strukturasy işleýän ýok. Şu 8 ýaňky 125 deputat meselem döwlet gurup bolmasa şeýle sussuzlyk bilen ýaňky oturmazdylar-da. O geldi o Geldi Kerdisowyň meselesi ýüze çykanda direkt bular Türkmenistanyň bar telewideniýesini ýaryp çykyş etmeli adamlar bular. Iň birinji. O özem ýaňky adam hukuklarynyň komitetiniň başlygy dagy birinji çykmaly adam. Çykdymy ýok. Indi geliň ildeşler şuňa seredeliň. Şu adamlaryň eli bilen ýaňky edotan işleri bilen ýaňky bizi meselemde erkekleri esasanam bir sansyz ata iş başarmaýan bir namart ata edip görkezip otyrlar biziň çagalarymyzyň göz öňünde. O maşgalasyna eýe çykyp bilmeýän bir erkek edip görkezdiler. Biz çagalarymyzyň gözüniň öňünde şoň ýaly galdyk. O gynansak hem ýigitler bizler şoň ýaly duruma düşdük. Ine şu adamlar işini etmeýänligi üçin. Şularyň köpüsi hem öz tanyşyňyzdyr. Siz bulara hormat goýup ýörsüňizler e da meselem köp ýerde. Aslynda bular sizi şu duruma düşürdiler. Ýurt daşyna çykmagyňyza, maşgalaňyzyň ikiye bölünmegine. O biz esasanam şularyň ýüzünden şuň ýaly ýagdaýa düşdük. Biz bu zatlary dile getirmeli däldik. Hawa. Bular ine şu ýaňkam aýdyp geçdim, bizleriň hasabymyza ýaşagany üçin bizlere hyzmat etmeli. Halka hyzmat etmeli adamlar şular. Anonim bolmaly däl bular. Bular açyk halk bilen ýagny hemişe hem öňde durmaly adamlar. Mejlisde hem iň başda oturmaly adamlar, iň başda halkyň meselelerini ýüze çykarmaly adamlar şular. Ýöne näme üçin edýärler? Hiç kim görmeýär. Mejlisde hem sadece o sakgallary görýäs, studentleri görýäs. Ýöne munuň ýaly şu deputat diýen adam ine men ýa-da e, göğsüne deputat men diýip ýazyp goýmalym. Ýagny belli etmeli halka özüni. Halka belli etmeli. Men halk seçdi. Ine şu şu okrugyň deputaty men diýip, e, ýagny bildirmeli halka. Ýöne gynansagam ýok Türkmenistanda munuň ýaly zat. Biz tanamaýas hiç birini. Hawa şu taýda serediň Mümde hanym biz meselemde şu şu adamlara aýtmalyda bizi halk seçdi sen hiç kimsen men halkyň wekili bolanym üçin meni halk seçeni üçin sen meni aýyrmaýa hakyňam ýok maňa el ýetirmäýem hakyň ýok saňa impiçment yglan edemen dep bular birinji çykmaly adamlar Halk seýleýän bolsa bulary, bular zat ediledi käwagtda telewizorda öň görkezilerdi. Düýpli iş işinde düýpli kemçilikler goýran üçin diýip. Bular hem şo hatarda bolady. Çünki bular halk seýlemedi. Bularyň edýän işi hem halk tarapyndan emes, halkyň peýdasyna, halkyň tersine zererine edip otyrlar-da bular. O biziň şu neme maşgalalarymyzyň esasanam aýal gyzlarymyzyň namysyna zyýan ýetirilip oturan, mertebesine dil ýetirtilip oturan ine şu deputat sumaklar işleýän bolsalar etmeli işini ýaňky biziň zenanlarymyz ýat ýurtda ezilmezdiler. Hawa, hawa, hawa. Maşgalalar bozulmaz ýaňy aýtdym şu her okrugyň özüniň deputaty şu maşgalasy e, näçe maşgala bozuldy, näçe okrugynda inwalid bar, näçe garry adam, e, ýaş e, ýaş uly e, garrylar bar. Haýsy näme hyzmata mätäç. Ana şulary hemmesini bilmeli şular okrugyndaky adamlary. Ýene görýäs. Her gün imoda, her gün YouTube, e, sosial medialarda kömek ediň diýip halkdan kömek soraýarlar. E deputatlar, siz deputat bolsaňyz, halkyň hasabyna ýaşap ýörýärler. Şulary görmeýäňizmi? Näme üçin göz aýlamaýaňyz okruklaryňyza? Siz iň Türkmenistanda iň köp aýlyk alýan adamlar. Köp zadyňyz mugt. Sosial üpjünçiligiňiz hemmesi mugt. Näme üçin bu zatlardan habaryňyz ýok? Näme üçin halkyň hasabyna ýaşap sesiňizi çykarman emsim otyrsyňyz? Näme üçin? Näçe çaga ölüp dur. Näçe çagalar kesel, keselçilik. Gelinler, ýaş-ýaş gelinler, täze dogan, çaga dogan eneler ölüp dur. Şulary görmeýäňizmi? Ýurduň içinde adam galan ýok, gaçyp gidip otyrlar. Şulary göreňiz ýokmy? Bir göz aýlaň. Aýlamaýan bolsaňyz onda siz näme wezipede otyrsyňyz? Ýani laýyksyz, işiňize laýyk däl. Hawa, Umyda hanym şularyň ýaňky dördünji dördünji komiteti hem bar ýaňky durmuşy syýasaty baradaky komiteti diýip. Şolary gören ýokmy? Serediň Umyda hanym, şolary gören ýokmy? Her gün neme, nemaly Türkmenistanyň aýal gyzlary başga başga ýurtlara durmuşa çykyp otyr. Özümiziň milleti hem tuhumyny kim köpeltirmeli? Bu zatlara düşünen ýokmy? Olar durmuşy syýasaty baradaky komiteti. Men dokuz klas bilim bilen men şo zatlara düşünip ýa men şoňa akyl ýetirip etmeli däl, olar etmeli şu zatlary. Ýa. Ýa. Aýt aýtmadylar biraz şolar. Her gün damat köpeleten biziň nesilimizi kim köpeltirer, biziň milleti kim zat eder diýip. Fabrikany satyp otyrsyňyz siz. Şurada ýene uzaltyrmaýyn. Durmuş syýasaty baradaky komitet dediňiz, ine şular sosial üpjünçiligi hemme zady içine alýar. Şu 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli, ýa çaganyň doglandan ta ölinçäli syýasy nämesini alýar, durmuş syýasatyny içine alýar, sosial üpjünçiligini. Sadygyndan başlaň ta bolnisadan, roddomdan başlap ta ölinçäli hemme zat içinde bolmaly durmuş syýasatynyň. Ýöne hiç biri hem işleýän ýok. Hiç biri işleýän ýok Türkmenistanda. Soňam ine ýaňky näme dediňiz zawod fabrikler dediňiz ykdysady meseleler barada komitet dediňiz ine şularam iş halky iş bilen üpjün etmeli. Ykdysady bazar nämeler dep aýdyp geçilse bazar ykdysady dep. Ine şularam şunuň içinde bolmaly. Soňam ýaňy ylym bilim medeniýeti diýip ýaşlar syýasaty barada komitetinde ýaňky tualetler, mekdepleriň mekdepleriň tualetleri, mekdepdeki bilim sistemasy. Ana şular hemmesi ine şularyň içinde şu deputatlaryň wezipeleri. 125 sany deputat. Adyňyz bir-birden okaljak. Hemmeňiziň adyňyz bir-birden okalyp geçjek. Habaryňyz bolsun. Siz tanyşdyrmasaňyz özüňiz biz tanyşdyrjaz sizi halk bilen. Barmy goşjak zadyňyz Arslan ildeş bolmasa şu ýerde jemläli. Hawa Umyda hanym jemläli köp ýadatmaýly diňleýjilerimizi. Mundan soň işimiz güjümiz deputatlar bilen boljak. Gaçjak ýeriňiz ýok. Sypjak ýeriňiz ýok bizerden. Boýnuňyza ýapyşdyk indi ýakaňyza sypjak ýeriňiz ýok. Bizeriň hasabymyza ýaşap ýörýän bolsaňyz bizere çykyp hasap bermelisizler. Hasap bermek borjuňyz. Bolýa ildeşler köp köp sag boluň. Ene sizem eger tanaýanyňyz bar bolsa şulary ýa-da siz saýlan bolsaňyz kommentariýalarda ýazarsyňyz. Men ine şu deputat saýladym ýa-da şu deputat tanaýan. Meniň okrugymdan şu deputat dep adyny familiýasyny ine okap berdik ýazyp geçersiňiz. Tanaýanyňyz bar. Hawa ildeşler köp köp sag boluňlar soňunaça diňleýäniňiz üçin. Sag boluň Umyda hanym. Gepleşik araňyz üçin.